Ece, durduğum zaman yatağımda yok mu? Hava oğlum turdum. Ben senem yuğunu batınıp gelişe gitmeken çayını iç. Sen çayını içmesemece işime uğruna olmaz men. Wah balam, men çayıma içersin oli. Gelin çaylam içip göreysen de. Nesip bolsa içersin, yakynymyn nerdece. Yani etiptir balam. Çayı koyan gider mi, içen gider mi bilmedim de. Bolýaly Ejejan, gowdatlar bar diýip pikir ederler. Wah balam, men yoklugymda hede bir hili ýalňyzlyk berjekler bar ýalak bolup durda. Onu saglyňyz gowy bolsa men işe gidip berjek Ejejan. Bar oglum, taga manjak git. Bolany birden gerek bolsa jaňa barmy? Bar oglum, Sag bolum. taga man gelin. Düýne geldim, gidiveripsiň. Dostlara düýün birazjyk ejemjan yaramajak bollaý bir. Şoňa bir derman däl alyp gaýtdym ben şondan. Şu işe başlayan gün öýdäkilerin başlaýa da jaň edipler. Ay bir ayça saatlar vardır da alaytan oturup kalýar. Alo. Alo, näme boldy? Näme aglaýan, näme boldy jigim? Dur köşeş bäwulja, näme boldy jigim? Aýdany. Näme? Ağlama, düşündüm ben, düşünemakkan, yüreğim ýarýan, näme boldy diýen? Nerede taptım? Ay sonra bir de taptım. Niye ben maşinalı? Kutlan oğlum. Hasan alın. Ay 3-4 ay bolun mu? Ay kutlama için yelki esitmeli. O sen hiç haber hatı. Ey bolyala ya başlamayın da ara şu ön kakıldan onu geçem oklay. Ne akıllı? Ay biz sanki işte doğru yol koymaya çalıştık. Biliyor musun biz sana şu Dur. Sağ olun. Maslahat baba. Sizem taptım beni ödüyorum. Ne? Bizsiz mi? Men sizi yöne olursa değerler. Kakam iyi gidenem olsa, çağalam iyilen kim olmasın, okulu bilimli olsun deyip, giycesine Gazi Ekmet'ten göz açılman mı? Şon yokluğunu bildirmeyecek olup, ölse bağırın yoğum, gepini çekip iyilik okulunu süpürmedimeyeceğim. Ödem şon bağırın, şon yarımsız halini, bizi sünnetle kadırırlar. Sesin katlatmadan ne hemen kadırı? Olan borcu. Borç mu? Ola borcun bitirecek olup, sen bilişin dedim, bitir hala yatıyor. Hedi de mökölüydü. Bildirýärmi? Onda da näýdi? Bildirýän bolsa gowda, diýmek gadanamsyň bildirýändir. Gadanyp bilip durun. Ýöne näme üçindir?
Gazanan wagtyny gaýtardyp berip ýetişmediler. Näme diýjek bolýar? Hiç zat. Diýiljek zatlar bir wagt diýildi. Diýilen zatlar üçin netije hem görüldü. Düşünýän men günäli. Ýöne bir men näle? Sizem. O näme bizem? O näme üçin sizemde? Aslında şoňa da kemmela teňsinde bolmadymy? Hawa boldy. Ýöne bulaşdyran sen näme? Hawa men. Ýöne men bilip bulaşdyramaga. Bilmelkeningde. Bilen bolsam men hatda şo ýerde görünmezdim. Näme biz bärik dawalaşmana geldikmi? Bärde dawa etýän ýok. Diňe düşünşýär. Salam, oğlanlar. Näme ýaňyz, näme içýäňiz? Twitter'ler işläçärlerler. Bizim hyzmatymyz akadyk getirmese, mugut hyzmat, mugut sargyt, mugut oturmaňyz, mugut. Salam. Menki boljak gäli öýdän. Huway muň bolan bolşuny. Durany. Nira. Kurban gelin sağman. Hawa. Näme hal? Dünkü ýene harmyz var, şoň gatyraýyn. Dünkü nahar. Yaradım o senne. Durmuşma vurdum. Gelemde ömümde kazanda harma oluyor o. Ne bollo ne maqdarman hizmete de o. Men gurumda olsun. Ne olsun o. Gittin mu doktora? Ha, O ne diýdiler? ne jogap. Öňkü jogap. Tekilil ber öňkü jogap ha. Men näme? Kirletler tutmam şu dünýäde. Ýaradym o. Ýaradym menimle tapdym. Kurban, benden de Allah'dan gelýän zat. Elini dağımı sabır gep, sabır durum. Bir daha otuysa. Gepinderim yağdadım, öldürüm yağdadım, sürdüm be. Mehman yerleştir. Hava bak sana, hava getirdim, görame. Kurban edin ha. Ökülkü. Kurban kim bu? Muhat Selvi, men täze geldim. Kurban näme diýen, gurun işleýän diýerler. Hava, isyanlarını diyen. Kolli, men hümreni niyasız bilama. Bar kostonlarla yürüydü. Ey ağam. Daýy berse guluna getir. Oýoýar diýene. Birine ýeke çağırdı. Maşin. Çay. Aynen, tamam. Biznes çok önemli. Yerödem der ha? Erwetden bolýan. Senlegem de. O ne minnikte? Seninçe ýaňyl sen mesen kelmat ber tanýarlar. O ýa-da ýerlik ýeriň çagasy. Onu diýene sen diýen däle ol. Sen bir odanlygy ýan adam. Ey, o giden da dödün alacak kalıp durka. O tünlük ne mi? Ağam, Polly, toydan sonra bloggerin ingin ok. Çağırtırmış baş ya. Aýany durmuşam sana täze account açan ýalylar. Görüpçülük edýän ha? Yo näme görüpçilik edeýin? Ýamaşdan akıl aýtdyňmy? Hudaýyň guluna syna diýip berýändir.
Özüm o ön okuwdaky synalamyzdan has agyrrakdyr. Tutlayan. Oğuşu taýýardy. Allah'tan iyilik kolaydır be ya. Kim nura giyeceğin içinde? Aycığım giyeceğin içinde yıkıyordun be ya da ne işleyen? Yürüyün belki değil min maşina. Şurada saklayın. Borcu. Tanrı yarkasın. Alayım. Yan bir ak köynekli şkola erkek maşinada kurtkasını alıp dur menem açık kolukmaz rağam. Kurtkan şu gıyda berayın da. Kurtkanı. Men kıydımım. Manarını yapıp koydum. Her onu günüme koyman. Meni şoň ýanyna ekip, şoň ýanyna gitjek diýip ödelen durmaýamydyň. Naçar gyzy bugunky gün öýden gowy oň näme kakara kapysy barmy? Ya ýoluna garap duran hosar barmy? Şumudur sana beren terbiýem. Şumudur ojaň başyny tutuşuň sen. Bar oğlum gitti. Nur Cemalcan'ı öye getir. Oh Ecemcan. Can Ecem. Sana näme bolýany bir bilsedik. Tek düýünjügem ýagdaýym gowda ahyry. Alo. Ecemim ýagdaýym. Hiç bäri bakmady. Dur dinle beni. Canım ciğerim dinle. Çıkmadık canında umut var deyip durlar. Ne deyip orada barın arkayın ol? Barın şun akşam ne deyip orada taksida barayan Lukman var yan. Arkayın olay. Bol ya. Bol ya bol.
Näçe gynatan gyna akbalym meni. Emma hiç gynamak käbäm ejemi. Dert berseň maňa ber dermany bilen. Emma hiç gynamak käbäm enemi. Käbäm enemi. Käbäm enemi. Alo. Ne doğuldun? Tak sarınacak buraya. Ne dedim? Ne mi? Ne mi? Müň dertten gorudyň meni. Alkyş soramadym eje. Men ýekeje dertten seni nädip goramadym eje. Alican oğlum. Sen o diýen gyýdyň maşgalasyna gyzykmak gördük. Olar diýenden bolup maşgala. Can oğlum. Azajyk pikirlen. Ejeň bilen biziň sana ýamanlygymyz ýok ahyryn. Näme de bolsa ejeň kakyny diňle oğlum. Raýatma kaka çok seýän. Can oğlum. Seýu diýip öýüň alatma. Sen durmasyň gowajak ýerine seret. Soň ilim bunun gözüne nädip görünjek? Ejeň kakyny maskara edersiň da can oğlum. Aljan oğlum, kakyň diňle, bizem sen ýamanlygynda däle. Eşeten hiç şiýlek ýagdaýda görülme. Biz näl kynlygyny ýaşanmasak, sen keçeliň zararly ýaşandyr. Şuňa çenli. Garyplykda başga hiç de korkmadım. Men tapkakylaryny gorkup sizden ýazydım, bir haýyp beri dağıtıp gelerken. Men dige kynlyklary ýaşatdyk. Ýöne emma, indi okudum, ödüm tutdum, işe durdum. Indi men bagtyma böwet boljak bolýandy. Ali. Sen ejemi ne belýärmi? Men diýdim mi gutardy? Diýdim gutardy diýen zat ýok kaka. Men özüm oýum. Men öz ýeka başyma ýaşasam. Ali. Kaç kaka. Balan. Sen meni ýykdyň. Ýöne durmuş seni ýykmasyn çağam. İyisin. Üstü başına teredüvem ýağdadım. Dağı ýekeň üstü başına teredüvem ýağdadım. Men sana äri çık gelenimde sen gara envalidligiňe teretjekdi. Gelmedim Ali. Ýağdadım men senden. İyi günler. Eýýäm ýağdadyň meni. Sen gitseň makim tereder günler. Sen aladan edip beren. Gülýär ejen kakan bara. Ejen kakan tereder da. Men seni olardan öňe geçdim. Men olara näýdime diýeň. Janym sagatda sen saýladym. Hassa alamda da olara men nädip tutýan günler. O zatlar geçmişde ganly Ali. Men gittim. Sana näme taň tereder. Bay bay. Onçy, assalamu alaykum. Şunlary çary. Birim çykym ne goýduk, näme gowçulukmy? Gowşy. Men ýa-da Hudaý berdi. Şu telefonda ejem kakamy numary bar gowşy. Jahat habar beraýda.
Men durmuşum bulaşdy goňşy. 3 gün bäri halimden habar tutjam ýok. Ha? Näme? Ante. Godu näme muň? Assalamu alaikum. Oğlum. Aman ya can oğlum. Ayıptın ya can oğlum. Durmuştan yokmasın diye. Can oğlum. Men taňa şoň sen aýtdym-da ene taňydyň-da diýip. Sen şoň üçin ene taň ýedine berdim. Men aýtdym-a, bolup maşgaladan taňa maşgala bolmaz diýip. Ýaşlyk edýän da oğlum. Ene ta hiç açanam çağadym ýere gynmaz. Bir ýarlykdan äwrelmez diýä oğlum. Hey oğlum can. Ýörge gideli oğlum. Sana ene taňdan başga howslar bolmaz oğlum sana. Ýör oğlum. Enecan, salamu alaikum. Wah gurgunmaň oglum. Dadyma ýetişdiň balam. Howaga terwede. Ýagynam bar diýdiler. Ene bu howada nere awradyň? Şähere, telefon musawir ködük gelje oglum. Telefon musawir ködmäne? Awwa. O näme boldy kaňa? Bah. Meňe telefonyň başyny çykmandyr onu. Menem görüň telefony. Uy, gör oglum, gör. Hani bir gyraga çeýnene. Dur, geçirme, gör. Görüňi ökünmeýä. Ejeň bamy öňde, saňa garaşyp durmy. Allah janyň müň şükür et. Şahir diye, märeke, toyun toy bolar. Sanuda sanlysın, öyün öy bolar. Yeköz müň dostuňa tay bolar. Törün dolur oturdy ejen. Ejenma gadamdan galmaýady. Ejedin gözleriň uçguny öçer, her ýaşda bolsaň-da balgy zanyl törün dolur oturdy ejen. Ömrüňi çolardyp gitmerdiň hijem. Dünýäňi dolur otursa ejen. Ejelerimiziň, käbelerimizin bizi bu dünýä ýindiren peristeleriň ömür ýaşy uzak bolsun Allah'tan. Zanyňyz sag. Näçe gynasam gyna akbalym meni. Emma hiç gyynama käbäm ejemi. Dert berseň maňa ber dermany bilen. Emma hiç gyynama käbäm enemi. طويل الشوق يبقى في اغترابي ثقير في الحياة من الصحاب ومن يأمنك يا دنيا الدواهي تدوسين المصاحب بالتراب وأعجب من